Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ykdysadyýaty sanly ulgama geçirmek meselesiniň haýal çödülýändigini boýun alyp, witse-premierlere ýurdun orta we ýokary okuw mekdeplerini internet ulgamyny birikdirmegi çaltlandyrmagy tawşyrdy. Birnäçe meseleler çözülmän gelýär. Bellenişýärli ykdysadyýetimizi sanly ulgama geçirmek meselesi haýal çözülýär. Şunuň bilen baglykda prezident witse-premierler Pürlü Agymradow we Mämethan Çakyýew ýurdumyzyň ykdysadyýetine sanly ulgama ornaşdyrmagyň çäklerinde orta we ýokary okuw mekdeplerimizi internet ulgamyna birikdirmegi çaltlandyrmagy şeýle hem ilat arasynda aýratynda owa ýerlerinde sanly ulgama geçmek siýasatyny giňden düşündirmegi tawşyrdy diýilip, Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezident Berdimuhammedowyň sözlerini titirledi. Munyň bilen baglykda 7 martda geçirilen hökümet maslahatynda döwlet başlygyny ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasaryna aýratynda welaýatlary jogapkär edilip berlenen orunmasarlara ýüzlenip, olaryň häkimler bilen bilelikde bu meseleleriň çözülüşini hemişe berk gözegçilikde saklamagynyň wajypdygyny ýytady. Täze tehnologiýalary ulanmagyň, welaýatlarda häzirki zaman maglumat tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň ähmiýetini wagyz etmek zerurdur diýip prezident aýtdy. Soňky aýlarda türkmen lideri ýurdun tas ähli pudoklaryny innovasiýa taýdan ösdürmegiň, olaryň işine sanly tehnologiýalaryň we öňdewarjy ylmy gazanlanlaryň ornaşdyrylmagynyň zerurdygyny ýyl-ýyldan tekrarlaýar. Ilaty dürli pudoklaryň we kärhanalaryň işlerini sanly ulgama geçirmek boýunça alınıp barlayan işleriň ähmiýetini düşündirmek üçin teleradio ýaýlymlarda ýörite gepleşikleri guramagyň gerekdigini hem belleýär. Şol bir wagtyň özünde halkara guramalarynyň hasabatlarynda we derňewlerinde Türkmenistan internetiň hili boýunça iň pes, bahasy boýunça iň gymmat ýurtlaryň hatarynda agdalýar. Internet üçinçiligini döwlete değişli Türkmen Telekom kompaniýasy tarapyndan ýola goýulýan ýurtda internetiň ortaça tizligi sekundda 0,15 megabayt pesleri, onuň aýlyk tölegi 350 manada, dollaryň resmi kursundan $100 barabardyr. Şu ýylyň 1 ýanwaryndan başlap ýurtda ortaça aýlyk haky bolsa 800 manada deňdir. 2018-nji ýylyň 1 awgustynda Cable Co UK saýtynyň analitikleriniň jemi 200 ýurtda ilaty hödürlenýän internetiň tizligini hasaplamak boýunça geçiren barlaklarynyň netijesinde Türkmenistan 198-nji orunda ýerleşdirildi. Hasabat 2017-nji ýylyň maý aýy bilen 2018-nji ýylyň maý aýy aralygynda geçen 10 aýyň dowamyndaky internet tizliginiň barlyk testlerine esaslanýar. İnternet hyzmatlary boýunça Amerikan guramasy bolan Akamai Technologies'iň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda ilatyň 20%-inden hem az bölegine internet el yeterli. Galy bersede ýurtda garaşsyz habar serişdeleriniň şol sanda Azatlyk Radiosynyň web saytlary Facebook, YouTube, Twitter we Vkontakte ýaly sosial torlar, şeýle-de WhatsApp, Telegram, Viber we Signal ýaly messengerler petikli bolmagynda galýar. 4-nji ýanwarda Azatlyk Radiosynyň paýtagtly habarçysy dekabr aýynyň dowamynda internet hyzmatlarynyň hiliniň çürt kesik petelendigine, köp sanly VPN-iň işlemeýändigine habar berdi. Galy bersede 28-nji ýanwarda Azatlygyň habarçysy Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň studentlerden gyşky din çalyş mövsümi döwründe mobil telefonlary ulanmajakdyklary, internetden peýdalanmajakdyklary hakynda dilhata alandyklaryny habar berdi. 2018-nji ýylyň aprelinde düýbi Parijde ýerleşen Serhetsiz Reportyorlar guramasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradan ýyllyk hasabatynda Türkmenistany 180 ýurdun arasynda 178-nji orunda ýerleşdirdi. Maglumat azatlygyna syn edýän gurama Türkmenistany dinsiz giňeýän gara girdap hökmüne häsiýetlendirdi.